Men bir-ä bar-a özümden bir zat ötüp geçen-ä bir salyp diýýän näme o dogtoryň dilinde. Özümden-ä. Onuňam dawleniýam 200-den geçip durupdy. Gaty erbet bolýan özüme. Şeýle iki elim şarkyldap hiç iki elim bileligini ykmaýan halatlar bar. Şol ýaly derejä ýetýän dawleniýam galan. Onuňam ýürek agyrym bar diýip. Olam bir daşaryk çyksaň ýöne çaşýan göterip salýarlar. Daş çykjak diýip çykýan ol birden bolaýýar-da ol. Bildiribem baranok, agyrýar ýöne çaşaryn öýdemok-da. Çaşýan onuň eje sen öýde oturaýmaly-a diýýär-de çagalara. Şeýdip onuňam aşgazany atdy mäz. Hiç iýenim siňen-ä ol gaty erbet. Ondan ondan başga-da siýdik haltamda sowuklama bar şeýle. Agyryp çydap bilmän ýöne her siýende gan siýýän o. Dogtory-da şu Türkmenistanyň içinde bir bolnisa bolsa men şoňa gidip görerin. Ýöne men şundan çykmadym. Şundanam çykjak bolup durkam men şu dogtoryň Atamyrat dogtoryň nemesini telefonyny gördüm azajyk. Onda ol adam oglumyň palta kemri maşyny bardy oglanlar bilýändir ony. Gowy maşyndy-da paket täze alypdy. Şony satjak bolup şony satmasa Hindistana äkidibilenok-a. O taý bilenem gürleşip şony satlyga çykarýar ol telefonda şony göräýýän-dä. Ine şuňa geldim Hudaýa şükür. Kellämem agyrýardy. Özüm-ä şeýdip gutulan. Tut ýaly Hudaýa şükür indi. Hiç ýerimem agyranok. Allajan hemmäňize Hudaý ýetirsin. Şeýle gutulmak. Indi men tamdyram salyp bilýän. Indi men tamdyr suwap berýän. Getirendir. Ýöne şoň has beterräkleriniň azajygyny aýdaýyn. Bir eltini getirdim-de, ökjesinden ýa süňk çüýremik diýen nämesinden bilemok dogtora. Neme. Eliň akýar deşilip süňkünden. Hawa, dagyň ökjeden bir zat çykdy-da. Olam 2010-njy, 2015-nji ýyllarynda iki gezek operasiýa etdirdi. Şomat bir gutulan ýaly etdi, ýene akyp ýatyr. Halys bar, onuň 2016-da getirdim öýtýän şony. 2016-njy ýyl bärik getirdim şony. Tüweleme Hudaýa şükür. Olam ýöne bir haýran galýaň-da bir üç gün geçende akmasy galdy. O barandan soňam şo bir aýa ýetmän edil ikiden bir neme ýaly boldy-da. Ýöne bu ökje azajyk gysgaldy, keýtikli azajyk çalaja gysgaldy-da şo wagtynda bilmän ştat getirseň boljak eken-dä ol. Tüwelemene olam tut ýaly boldy. Başga-da aşagany hemme keseller kän oň. Ödi dogrusy maskany bir zada operasiýa diýipdiripdi ozal. Osteomelit diýýär, süňküň eremesine osteomelit diýilýär. Süňki eräp, gysgalyp galypdyr. Ýöne bitdi bir gezek bejergide. Hä, bir gezekde biter şo. Olam ökje nähilek boldy diýsene. Bir hili şeýle barmak sokaýmaly bir deşik emele gelip, deşik bar. Olam akyp gidip dur, akyp dur şony porsap. Şeýle kükürdiň dänesini atsaň, içini dänesi, garasy görünenok-da kükürdiň nähilek Erbetdigini bilmän, aňryk barmak tokaýmaly bolupdy. Kükürdiň dänesini jyp atyp görseň, şoň garasam görnenok. Şol tüweleme bir gezekde gutulyp-da, ine, ýöne alkyş aýdyp ýör, görgüli gelin etdim, ýetdi. Iň erbedem. Onda ulan geldi, ýa-da alybilemok şu çilim diýekäkdiň, ýöne agzabam bilemok, ýatlabam bilemok. Indi tüweleme çekenok çilim. Gül ýaly. Ýöne öýde goýjak bolup köp synanyşdy, bolmady ol. Azaldybam bilmedi şony. Hudaýa şükür, ora oglum-a şoň ýaly kellesi agyrýardy, aşgazany gowy däl diýip, hemmesem gowy, Alla döneýin. Ho, çöp ýaly ýöne bir ýatyp semredi ýöne. Ýoýunam däl, gaty bolup semredi azajyk. Onnoň o gyzymam munda gaýmaryp bar, takyr neme, ringelip dur burun deşiginden. Onnoň munda-da zop bar. Munam näçe gezek dogtora deşdirdim, getirdim, etmedik zadymyz ýok. Hiç peýda etmedi. Taýda-da zopba däldir-ä bu, ýöne zor-zor hiç zat ýok ýerine aglap, ýüregi daralyp öýe boldy. Ştat geldi, on gün tüweleme gül ýaly. Biziň-ä maşgalamyz bolup şu bir ogul, bir gyzym, özüm biziň maşgalamyz. Üçi bilen tut ýaly bolduk, Hudaýa şükür. Hemmäňize-de Hudaý ýetirsin. Ýadyna aýtsa öýkelärler we eşitseler. Kän dogtora seretdirdim-dä. Onuň gaharym gelýär-de, gaty köp çykdaýjy etdim-ä men olara. Bir kän pul berip, bir kän seretdirdim ol. On günüme 21 millionam berdim men, ýöne dogtory däl-de, ýaňky bolnisa zady çykdaýjy bir on günüň içinde 21 million tölemeli bolan wagtym boldy. Gaty kän gymmat zorlar zatlar urýarlar-da. Ol şonda-da men hiç gutulmadym onuň, şonuň üçinem özleri-de şeýdip aýdaýyn diýen-dä ol. Şony Aý diýýär, sen ýa ynanypsyň-da diýýär, bir hili fantaziýamy nämemi diýýär, bir hili şuny näme diýen jadygöý ýaly etýär-de, dogtora hemmesini aýlandym men. Haýyr tapynyp dogtorlaryň hemmesini, däliniň hemmesine diýen ýaly. Aýagym ýetende aýtdym bar, şun ýaly eken, siz meni bilýäňizmi, ölçäp göräýiň dawleniýämi, indi meň ýüregim hiç ýerim agyranok, bejerip bilen bar eken, gaty görmäň, ýöne şun ýalyk, ýöne hossarlaryňyzy şoňa ugradyň diýdim. Dogrymy aýtjak, siz hossarlaryňyzy bejerip bilen zat şoňa ugradyň şu psihiatriýa. Şon ýalyk diýende hiç bir hili ynananakmy, olar börükmi bilemok, menä gepledenoklaram, ýöne ýok-laý sen ynanypsyň oňa näme diýip. Milik ýene bileň ejebaý diýip nemeden bir Mardan bir gelin boldy şu taýda. Men o ikinji gelende men şoňa gabat geldim. Birinji gelende agzyndan gan gelip erbet bolup gidipdir ol. Aý gaty doly bilmän wagtyny doly bilmän gidipdir däri bilemok ýedi günmi zatmy bolup on gün bolmaly bolsa. Ol şonda baryp ýanaşan bir gowy boldum diýýär şeýle hemme zadym gowy diýdi. Onuň ikinji gezek geldim diýip şonda gabat geldim ikinji gezek gelende. Şo kanagat etmeli sabyr etmeli şonda Buň peýdasam ýok eken, gaýtam ýeterlidim-ä diýip gitdim diýýär men. Käýinip gitdim diýýär şonda. A soň nähili gowy bolupdyr bular. Azajyk sabyr etmeliler şo. Gowlagam adam pese düşýär-ä bu adam gowlaşjak bolanda-da. Şonda bähbit. Maňa ýaranok öýtýän diýip beýtdirip pikir etmeli däldir şo. Garaşmaly-da azajyk. Bir bada şo gowşaýaň-da birneme. Enşalla gutularsyňyz. Sag-aman gutulyň. Hemmäňiz.